Ýaly bolmaly. Arkaýyn, arkaýyn bar, arkaýyn. Gowmy? Atdyr özi, at. Gowmy özüň gezipöňmi sagman? Hawa, nirde sen? Hawa, tüweleme, Nebitdagda. Menem Nebitdagda. Nirde? Baraýyn-da. Gel, gel. Serýozny çaý, çaý çörem hödürlejekmi? Çaý, çaý çörek saňa mesele-de, näme üçin öň aýtmadyň? Aý ira şunya wagt neme kim bilen ýaşaýaň sen? Ýa oguljygym bilen ýaşaýan, kim bilen ýaşaýyn? Ýene bir oguljyk gereklämi? Gyzda gyzjagaz gerek bolýamy gyz? Aý ýöne erkekden erkek bolar sen erkek oglana. Ne onda beýleki erkek beýle gyz bolanlaryna gyz bolup gitýän pyrçam onda. Oýnatýan haýwan nirde gezipdiň? Neftada diýýän. O daça aýdylýan ýola kruňa. Eý. Eý şeýle şeýle-de efir oýnap otyrmy? Doňýar aňyrda. Naborot şäheriň içinde doňýar. Ha şu wagt normal. Bolýa näme sen neftaň nirsinde? Men meň öýümiň ýanyna gelip oýna efiri şo taýda gawy tutýar meň waýfaýym. Seň waýfaýyň gawy tutýany bilýän men. Şo seň waýfaýyňa girip bolmaýamy içine? Şo içine saljakda dört antelli geliber. Serýoz saljak waýfaýyň kodyny aýtjak parolyny. Haramzada. Waýfaýyň berjek parolyny. Samsyk gürrüň etme näçe adam otyr diýýän samsyk gürrüň etme. Namys gürrüň etmedik men her Wi-Fi-m bar diýýäňä gawy gawudyr seň Wi-Fi-ň ony täze çekdirdiňmi? Men aýtýan-a hemme kişiki iki antelli meňki dört antelli diýýän gawy tutýa diýýän. Aýdan çykman durmadylaw. Içine girseň, içine girseň çykasyň gelmeýär, Islam. Men de Aşgabada gitmeli men ertir gidip bilmän Nebitdagda gezip ýörmäýin bir aýlap iki aýlap. Aý gezersiň-dä akylym üç dört sanak jaýym bar bir açaryny bererin ýatyberin nä näme işiň bar Aşgabatda barybir efirde oturýaň. Toý etsegem bolýa göni ertir. Ony. Evet sürüyorum. Nefta bolsaň bir çaý çaý içeýin-le, oýnaýyn şun üçin her gün her gün nefta gelip duramzak näme? Mesele ýok, mesele ýok. Sen nä maşyny oturtypdyrlar-da, näme neftaga geleňde? Aý, çagyrýan ýok öýüne, kofe berýän ýok, senem ýok. Maza. Aýtdym-a men neftaga gelseň maňa jaňada bärde sen menden başga myhman aljak ýokdur diýip. Ýöne skrinşot edeýin-ä ýadyma düşer ýaly garaş. Skrinşot Neme edeň daýyn manda efirde. Aý, muň alada bardyr. Profile zada git. Sen maňa ýazyp goýsaňam bilemak sen ýa duran seň nomeriňam a ýok mende. Men saňa nädip habarlaşaýyn. Boldy boldy aklyma liçkaňa ýazýan-a nomer. Çynym bile e, oýun etme diýýän men-ä efir göni efir ýapmagym mümkin seň saňa begenjime. Nerwim oýnama şu wagt ynanmaýan bolsa nirde duranyňy aýt ylgap barýan-a ýanyňa maşynyň aňyrsynda meni nunýaňmy efirde. Hudaý bol çörek bolýa prosta aç çörek elle şu gün men saňa kofe berjek diý. Şu günüň dowamynda bersem bolýa dämi kofe mesele däl kofe. Hawa. Wi-Fi kody birem Wi-Fi-im gerek. Başda. Ýok. Wi-Fi-iň aýbaşy zat kesilýär, aýbaşy zat däldir-a Wi-Fi-iň bu wagt kesilip däldir-a, öçük däldir-a. Gawy mahal şu wagt Yslam a straşny işläp dur. Walla duruldy şu an hemme zat gowy hemme zat gowy barýar Wi-Fi hem gowy işläp dur özüňem bir özüň da berjek diýýän indi diňe meň baramagym bar Saňa gerek boýam bir ýetmiş gawy. Gawudyr. Soň Aşgabada baryp dostlar nefta gaw diýip görme. Özem gaw diýdirjek özi näçe bolman nefta gaw dä diýip ýötdüm gelenimden bäri bara. Iň soňunda sen gaw diýdirýäň. Sen çagany daşarda goýupdyrlar-a daşarda efir oýnadyp otyrlar-a muňa içim ýakarlar. Efir ýapyp bereýinmi onda men? Garaşa men liçkaňa nomerymy ýazaýyn bir lýuks kwartira tapaýyn-a saňa daň atynça otursana sen efirde gapdamda-da waýfaýyň bolup men oturaýyn. Ýok, luks kwartira zat. Tapsaň maňa efirde bir gerekdä. Efirden peýda ýok maňa. Boldy boldy şo. Dört antenli hezil. Aýdyber. Sen efirine goýlanda men hem etişdir kofe alyber. Boldy boldy ýarym sagat gelýän men. Parolny adyny çalyşdyr. Eşidýäňmi Usman? Ha. Ylgap gelip girip gör Wi-Fi. Ylgap gelip girýän Wi-Fi gerek ama bez parol. Normal gerek parol. Eý ýok bolýa zapis ederin-ä paşol. Ýazar men. Girýär Wi-Fi doly, köçe doly. Ýo, ylgap men-de barýan-da şu wagt arkaňda aýnadan gözläp duran aňryňda efirde. Häzir tapýan-a seni iki minutdan garaş-a şo toçkada dur. Boluşda gel sen nebitçä guý. Nebitçi. Jaň et, jaň et, saýada jaň et. Hä, bolýa.